Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun paýtagtymyzdaky mekan köşkünni Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýy geçirildi. Watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygy münasibetli geçirilen gurultaýy hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýynyň yurdumyzyň baş bayramy bolan Garaşlyk bayramymyzyň öňü tirasynda geçirilmeginde çuňur many bar. Çünki garaşlyk watanymyzyň geljegi, döwletimiziň we jemgyýetimiziň dayanjy hemde ösüşleri bolan kuwaty bolup durýan ýaşlar bilen bir baglanşyklydyr. Paýtagtymyzyň hemde yurdumyzyň vilayatlarinyň wekillerini gatnaşmagyna geçirilen gurultaýyň dowamyna geçen döwürde ýerine getirilen işleriň jemlenildi. Hemde bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne guramanyň öňüne wezipeler kepiyetlenildi we bir näçe guramaçyk meselelerine garaldy. Gurultaýa gatnaşan wekillere forumyň gün tertibi algan edilip, ol bir agzdan tasdiklandy. Gurultaýyň başynda Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň başlygy Öwedi Berdiýew hasabat bilen çykyş etdi. Onu guramanyň geçen gurultaýdan bäri ýerine getiren işleriň jemlenildi. Hemde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna amala aşylýan döwletimiziň ýaşlar tiýadatynyň durmuşa geçirişi barada giňişleýin maglumatlar berildi. Şeýle hem öle Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň ähli agdalarynyň adyndan döwletimiziň we jemgyýetimiziň okunly öýtüşine gönükdirilen giňmeçerli özgertmeler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Şeýle hem gurultaýda edilen çykyşlarda bellenýär, ýaşlaryň sadaşly öýtüşi baradaky hemme taraplaryň alada Türkmenistanyň durmuş ugamy nazarlayan döwlet siýasatynyň ileri turýan orlarynyň biri bolup durýar. Çykyşlarda watanymyzyň öýtüşiniň täze tapgyryna ýaşlar guramasynyň we ýaş türkmenistanlylaryň öňünde durýan anyk wezipeler kepiyetlenildi. Soňra gurultaýyň gün tertibine laýyklykda guramaçyk meselelerine garaldy. Gurultaýa gatnaşçylar Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň täze düzümini we onuň ýol başlaryny saýladylar. Guramanyň merkezi geňeşiniň başlykyna Ýaz Polat Keriýew, onuň ornmasarlygyna bolsa Döwletgelli Durdymuhammedow saýlandy. Paýtagtymyzdaky mekan köşkünde geçirilen Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýyna hormatly prezidentimiziň gatnaşmagy şatlykly waka urly. Arkadagy serdarymyzyň gurultaýa gatnaşmagy yurdumyzda ýaşlar tiýadatyna döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanly urly. Çünki watan söýji, maksady okunly, giň dünýä garaýşly ýaş nesiller bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ägir tuly başlangyçlary münasip dowam edijiler bolup durýarlar. Hormatly arkadaşly serdarymyz. Şugun siziň ýurdumyzda giňden bellenilýän, bilimler we talip ýaşlar gününde geçirilýän Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýyna gatnaşmagyňyz biz ýaşlaryň buýsançy başlaryny göwe ýetirdi. Munyň üçin belent mertebeli prezidentimiz ýurdumyzyň ähli ýaşlarynyň adyndan size çäksiz hoşallygymyzy bildirýär. Siziň janyňyzyň sag, başyňyzyň dik, döwletli işleriňiziň elmedama rowaç bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Arkadaşly serdarymyz, şu ajaýyp pursatda ýurdumyzyň ýaşlary bilen taryhy duşlugyňyzy söz-sözläp bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Garaşsyz bitarap Türkmenistanyň bagtyar ýaşlary, hormatly professor muallimler, gadyrly gurultaýa gatnaşyjylar. Şuň ýurdumyzda bilimler we talip ýaşlar uny giňden bellenýär. Men siziň ähliňizi, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň bu şany senesi bilen tüý sürekden gutlaýan.
Ähli bilim işgärlerine, talip ve okuwçy ýaşlarymyza berk jan saglygyny we uly sünnükleri arzu edýän. Hormatly adamlar, biz bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe öňümizde belent maksatlary goýduk. Mehriban watanymyzyň awadançylygyny we durmuş ykdysady ösüşini, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini mundan beýlekde ýokarlandyrmak, dünýäde parahatçylyk hemde ananşmagy berkitmek wezipelerini öňe sürdük. Şu belent maksatlara yetmekde yurdumyzyň ýaş nesillerine aýratyn bil baglaýar. Hormatly adamlar, Magtumly adyna Ýaşlar Guramasynyň 7-nji gurultaýynyň bilimler we talip ýaşlar güni bilen gawat gelmegi onuň ähmiýetini has artdyrýar. Ýani Ýaşlar Guramasynyň merkez geňeşiniň täze düzüminiň saýlawlary geçirildi. Men guramanyň täze ýol başçylaryna jogapkärlik işlerini hem uly sünnükleri arzu edýän. Geçilen ýollar, yetilen tepkitler we gazanylan üstünlikler geljegiň rowşen ýollaryny gurmagyň mizemez binýadydyr. Biz şu ýollardan uguralyp ykdysadyýetimizi durnukly ösürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Ýurdumyzyň owadyr şäherlerini, etrap merkezlerini awadanlaşdyryp, ýokary hilli ýaşaýy jaýlaryny gurýar. Ýeri senagat toplumlaryny döretmek boýunça hem giňgerimli işler durmuşa geçirilýär. Bu tutumly işler döwletimiziň garaşsyzlygynyň we beýtaraplygynyň esaslaryny berkidýär. Halkymyzyň hal ýagdaýyny düýpli gowlandyrmaga ýardam berýär. Beýtarap watanymyzyň dünýädäki at awraýyny ýokarlandyrýar. Hormatly ýaş nesliniň wekilleri, häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatynyň esasy bölegini garaşsyzlyk ýyllaryny kemale gelen ýaş nesiller düzýär. Biz ýaşlara edi watanymyzyň geljegini gurujular hökmüne garaýar. Bagtyar ýaşlarymyz halk hojalygynyň dürli pudoklaryna, milli hemde döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde ihlasly zähmet çekýärler. Yurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny demokratiýalaşdyrmakda möhüm başlangyçlary öňe sürýärler. Alam bilim, telekeçilik we jemgyýetçilik işleri bilen meşgullanyp, ykdysadyýetimizi ösürmäge işçen gatnaşýarlar. Garaşsa döwletimizi 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmägiň milli maksatnamasyna laýyklykda biz ýaş raýatlaryň ýaşaş durmuş üçünçiligini gowlandyrýar. Olaryň telekeçilik başlangyçlaryny höwüslendirmek boýunça hem netijeli işleri alyp barýar. Beýik geljegimiz siziň bagtyarlygyňyz, gadaly ösüşiňiz bilen aýrylmaz baglydyr. Şundan uguralyp nesilleri halkymyzyň asylly däpleri esasyna terbiýelemegi ören möhüm wezipeleriň biri hasaplaýar. Ýaşlarymyzyň ruhu ahlak, medeni, aň bilim we beden taýdan ösüşine uly ähmiýet berýär. Çünki ilimli bilimli sagdyn ýaşlar döwletimiziň kuwwatly güýjüdir, nurana geljekdir. Şoňa görä de häzirki zaman enjamlary bilen üpçün edilen orta we ýokary okuw mekdeplerini, çağlar baglaryny, dinjal sagaldyş merkezlerini giňgerim bilen gurup ulanmagy berýär. Bu bolsa ýaşlarymyza dünýä derejesinde bilim bermäge mümkinçilik döredýär. Edi watandaşlar, ýaşlar ilmiň gazananlaryny özleşdirmäge işçen gatnaşýarlar. Mektep okuwçylarymyz we talip ýaşlarymyz awraýly halkara bäsleşiklerini uly üstünlikleri gazanýarlar. Munyň öňünde ýurdumyzda ýaşlaryň okumagy, bilim almagy, hünär öwrenmek üçin berk binýadyň döredilýänligini aýdyn görkezýär.
Garaşsyr döwletimizde ýaşlaryň hukuklary hem ygtybarly goralýar. Ýaş maşgalar üçin durmuş ýeňillikleri giňeldilýär. Olara gollaw bermek, häzirki zaman ýaşaş jaýlary bilen üpçün etmek boýunça derur çäreler amala aşyrylýar. Ýaşlara okujak mektebini, okuň dilini, ugruny we görnüşini saýlap almagy dole hukuk berilýär. Olaryň iş bilen üpçünçiligini gowlandyrmak, hünäre urukdurmak bilen bagly zerur işler hem durmuşa geçirilýär. Häzirki döwürde ýaşlaryň jemgyçilik fiýasy işçiligi barha ýokarlanýar. Ýurdumyzyň ýaşlar birleşikleri bilen beýleki döwletleriň hemde halkara ýaşlar guramalarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge ýardam berýär. Şoňa görä de dünýäniň awraýly ýokary okuw mekteplerine bilim alýan ýaşlarymyzyň sany barha artýar. Geljekde hem emme taraplayyn ösen alimli, bilimli, hünärini usat ýaşlary ýetişdirmek üçin döwletimiz ähli şertleri döredir. Mehriban ýaşlar, bedenterbiýe we sport jemgyýetiň sağlaşykly ösüşini üpçün edýär. Adam häsiýetini kemale getirmekde möhüm orun eýelýär. Adamda özüni anamy, güýç kuwaty, ruh welentligi terbiýelýär. Şonuň üçin hem raýatlarymyzy aýratynla ýaşlary, bedenterbiýe we sport bilen meşgullanma giňden çekmek, sagdan durmuş ýörelgelerini wagt etmek boýunça netijeli işler alyp barylýar. Ykbalyny sporta baglan ýaş turganlarymyz garaşsyz watanymyzyň adawraýyny ýokarlandyrýarlar. 2024-nji ýylda Fransiýanyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryna hem ýygyny toparlanmadan üstünlikli çykyş edip döwlet baýdagymyzy belende galdyrjakdyklaryna berk inanýan. Ediz vatandaşlar, Gahryman arkadağımızın başlanğıcı bilen Türkmenistan'a ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy kabul edildi. Maksatnamada ýaş nesillerde watana we şöhratly taryhymyza buýsunjy, ilim bilime howesy artdyrmagyň, ýaşlar baradaky siýasatyň esasy ugry bolup durýanlygy bellenýär. Häzirki döwürde ýaşlara watan diýen beýik düşünjäniň mukaddesligini düşündirmek, ony gözüň görejiýaly goramagy we ýürekden söýmegi terbiýelemek ören möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Şoňa görä de berk bedenli, halkymyzyň taryhyny, medeniýetini, däp desturlaryny we maşgaly gymmatlyklaryny hormatlaýan şahsiýeti kemale getirmäge gönükdirilen çäreleri mundan beýlekde ýygyderli geçirer. Parasatly ata-babalarymyz nesillere ajaýyp däpleri miras galypdyr. Agzybirlik, rahmet suýarlyk, ýaşul nesile hormat sarpa goýmak halkymyzyň asyrlar boýy durmuş gadasyna öwrülip geldi. Biziň ýaşlarymyz şol däpleri dowam etdirmeliler. Ösüp gelýän nesilleri şu ýörelgeler esasyna terbiýelemek hemmemiziň wezipemiz bolmalylar. Hormatly adamlar, döwrüň talabyna görä ýaşlar siýasatynyň dürli ugurlaryny öz içine alýan kanunlar hem ýygyderli kämilleşdirilýär. Türkmenistanyň Milli Geňeş tarapyndan ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýan edaralarynyň, siýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň wekilleriniň hem de ýaşlaryň gatnaşmagyna ýaşlar barada döwlet siýasaty hakyndaky kanunyň rejelenen görnüşiniň taslamasy taýýarlandy. Kanunyň maksady garaşsyz watanymyzyň ykdysady, siýasy we medeni durmuşyna ýaşlaryň işçiň gatnaşmagyny üpçün etmekdir. Ýaş nesilleri watançylyk, insanperwerlik we zähmet söýerlik ruhuny terbiýelemek üçin has amatly hukuk şertlerini döretmekdir. Bu kanunyň kabul edilmegi ýurdumyzda alınıp barylýan ýaşlar siýasatynyň hukuk büniýadyny hassa pugtalandyrýar. Hem de ýaşlar üçin döredilýän mümkinçilikleri giňeltmäge ýardam berer. Hormatly adamlar, biz sanlyca günlerden watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 31 ýyllygyny bayram eder.
Şuunki yaşlar garaşsyzlyk ýyllaryna kemale gelen täze ruhly nesillerdir. Yaşlar guramasy watana wepaly nesilleri terbiýelemekde we jewsleşdirmekde. Olaryň güç kuwwatyny, aň düşünjesini, garaşsyz ýurdumuzy ösdürmäge gönükdirmekde öz borcuny üstünlikli ýerine ýetirip gelýär. Häzirki wagtda biz bu guramanyň öňüne şu wezipeleri goýýas. Ýagny ýaş nesli watançylyk ruhuny terbiýelemek, olaryň ýokary bilim almagy, dürüjlük we sport bilen meşgullanmagy, okup başarnyklaryny doly ýüze çykarmak üçin ähli şertleri döretmeli. Ýaşlarda raýat jogapkärçiligini we rahmete söýgüni ösdürmeli. Ýaşlaryň şahsy jemgyýetçilik başlanýyşlaryny gollamaly we höwüslendirmeli. Ýaşlarymyzda öz hukugyny goramak başarnygyny ýokarlandyryp, olaryň jemgyýetçilik birleşmelerine işçen gatnaşmagyny hem üpçün etmeli. Giyin göz yetimli, ösün teknologiyalardan baş çykarýan hünärmenleriň neslini kemale getirmek biziň alyp barýan işlerimiziň esasy maksady bolmaly. Ýaşlaryň dünýä dillerini düýpli öwrenmegi, edebiýat we sunugat bilen giyinden meşgullanmak üçin hem ähli şertleri döretmeli. Olaryň arasynda dürüjlük bäsleşiklerini hem ýygyderli geçirip durmaly. Halallyk we maşgala gymmatlyklaryna ıgrarlyk ýaşlaryň baş öwrülgesine öwrenmeliler. Ýaş insanyny şeýle häsiýetleri terbiýelemek ýaşlar guramasynyň belent borjy we baş maksady bolmalylar. Mehriban ýaşlar, siz bagtyar döwürde ýaşaýaňyz. Siziň sagdan ösüp bilim almaňyz üçin döwletimiz ähli mümkinçilikleri döredýär. Siz okumak, öwrenmek, ihlasly zähmet çekmek bilen ata watanymyzyň şan şöhratyny belende götermelisiňiz. Her bir döwletiň we jemgyýetiň saglaşykly ösüşi alym bilen aýrylma baglydyr. Şoňa görä de garaşly döwletimizde alym ulgamly kämilleşdirmäge uly üns berýär. Bu gorda almy barlyk institutlarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň, Alymlar Akademiýasynyň we Magtymuladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň ýanyna ýaş alymlar merkeziniň alyp barýan işlerini uly orun degişdirdiler. Edil watanymyzyň geljegi bolan ýaşlar, insanyň awray mertebesi, gadyr gymmaty, rahmeti bilen keskitlenýär. Şoňa görä de ýaşlar guramasy ýaş nesillerimize rahmet terbiýesini bermekde hem netijeli işleri alyp barmalylar. Büyük maksatlara yetmek üçin her bir ýaş insan rahmeti baýdag edinmeliler. Men ýurdumyzyň ýaşlarynyň enatda we ýyl ýurt öňündäki mukaddes borjuny berjay edip, münasip adamlar bolup ýetişjekdiklerine, ata watanymyzyň gülläp ösme uğruna jan ayaman rahmet çekjekdiklerine berk ananýan. Soňra hormatly prezidentimiz gurultaýy gatnaşlaryň şowkunly il çarpışmalary bilen ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny gol çekdi. Hormatly ýaşlar, araňyzda çykyş etjek barmy? Mümkin hormat prezidentim. O geçäň. Assalamu alaykum çuňur hormatlarylan belent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaykum Türkmenistanyň Magtymuladyna ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýyna gatnaşýan mehriban ýaşlar. Men Türkmenistanyň Magtymuladyna ýaşlar guramasynyň Türkmenler Döwlet Konseriniň şahamçasynyň guramaçylyk bölüminiň esasy hünärmeni Hakmurat Kişikow. Arkadagly terdarymyz, siziň parasatly başdollugyňyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz hemişelik bitarap ýurdumyzyň barha gülläp ösmegine, watanymyzyň şan şöhratynyň, at awraýynyň
hasa belent derejelere göterilmegine bagtyar ýaşlaryň münasip paýy bar. Sizin öňdöňörjülükli başlangyçlaryňyzyň netijesinde ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegi, biz ýaşlaryň kämil bilim almagymyza, dörejilikli zähmet çekmegimizde, şu mukaddes watana ak yürekden gulluk etmegimizde uly mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimiz, sizin beýik watanymyzyň berkararlygy, güýç kuwaty, awray mertebesi her bir türkmen ýigidiniň we gyzynyň biliminde, şahsiýet hökmünde kämilligine jemlenendir diýen dürdäne jümleleriňiz biz ýaşlaryň bilimde, ilmde, zähmetde ukyp başarlygymyzy görkezmäk bolan höwetimizi hasy artdyrýar. Ajaýyp zamanamyzda ýaşlar baradaky döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi, onuň binýadynda Türkmenistany ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň tatbiklanmagy ýaşlarymyzyň ähli ugurda uly gollawy eýedigini açyp görkezýär. Belent mertebeli prezidentimiz gurultaýa gatnaşýan mehriban ýaşlar şu ýylyň 14-nji iýuny türkmen ýaşlarynyň durmuşynda hiç wagt ýatdan çykmajak tenäwürli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadağymyzyň maslahatlary merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň ileri sürýän ugurlary boýunça kanunçylygyndan meýläkem kämilleşdirmegiň bagyşlap geçiren maslahaty biziň her birimize ýatdan çykmajak pursatlary peşkeş etdi. Hormatly Arkadağymyzyň şu taryhy maslahatda ýaşlaryň pikirlerini, tekliplerini dinlemegi ýaşlaryň buýsançy başyny göge ýetirdi. Ýaşlar baradaky siýasaty kämilleşdirmek, garaşsyz watanymyzda beýik söýgüni terbiýeleýän, wagt netigat işleriň gerimini giňeltmek, döwletimiziň şu güni hemde geljek bolan ýaşlara durmuş, ykdysady, siýasy, hukuk gollawlaryny bermek baradaky teklipler halkymyzyň beýik geljegini nazarlaýar. Arkadagly terdarymyz, siziň şuňky gol çekip beren kanunyňyz geljekde jemgyýetçilik durmuşynyň dürli ugurlary boýunça ýaşlaryň başarlygyny, sagdyn we kämil ösüş derejesiniň giň mümkinçiliklerini açyp görkezmäge, şeýlekem olaryň bähwitlerini, hukuklaryny goramakda, muny iş ýüzünde amala aşyrmakda, ägirt uly hukuk retminamaty bolar. Şeýle döwletli işleriň amala aşyrylmagy, bagtyar geljegiň kepili bolan ýaş nesil hakyndaky aladanyň döwlet siýasatymyzyň ilkinji ornuna durýanlygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Biz ýaşlar Gahraman Arkadağymyzyň arkadagly terdarymyz siziň görkezýän şahsy görezäňizden ruhlanyp, ýaşlar guramamynyň agdybir işgärleri bolup, ýurdumyzda durmuşa geçirilýän beýik işleri alınıp barilýan parahatçylyk söýjilikli içeri we daşary siýasatyňyzy ýaşlarymyzyň arasynda giňden wagt etmekde, ýiti zekilli, maksady okkully ýaşlar terbiýelep ýetişdirmekde, öz zähmetimiz mundan meýläkem gaýyrmajakdygymyza tüýsürekden inanýarys. Bütün dünýäde adamzat ykbalynyň ýagty geljegi üçin beýik işler durmuşa geçirýän ýaşlaryň howanlary, arkadagly terdarymyz, siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman bolsun, tutýan beýik tutumly işleriňiz mundan meýläkem rowaşyklary betlensin. Alkış size, şöhrat size arkadagly terdara şöhrat. Hormatlanylýan belent mertebeli prezidentimiz, gaderli gurultaýa gatnaşyjylar, mehriban ýaşlar, Milli Waf Vilayet Kitapxanasynyň 1-nji derejeli usulçysy Akjagul Şamhommedowa, hormatly prezidentimiz, döwlet derejesinde geçirilýän şu buýsançly dabarada Türkmenistanyň magtumulatna ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýyny çykyş etmek bagtynyň maňa hem ýeser edenligi üçin buýsançymyň çägi ýokdur. Biz ýaşlar arkadagly terdarymyz, siziň kämil paýhasyňyzyň amala aşyrýan insanperwer siýasatyňyz netijesinde bugün berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüniň eýesi bolduk.
Şeýle bagtyň eýesi bolan Bagtyar ýaşlaryň hormatly prezidentimiz, size bolan alkışlar çäksizdir. Çünki siz bugün Ýaşlar Guramasynyň 7-nji gurultaýyna gatnaşyp, bize beren maslahatlaryňyz bu tarih gurultaýda ýaşlaryň mundan beýleken Bagtyar durmuş üpçün etjek, ykbal özgörji kanunyna gol çekmeňiz ýurdumyzyň baýdak götürjileri bolan Bagtyar ýaşlaryň durmuşyny altyn harplar bilen ebedilik ýazyldy. Döwleti berkarar, döwri Bagtyar bolan halkymyz bugünkü gün ählul gomlarda ol üstünliklere ýa bolýar. Arkadagly serdarymyz, siziň ýol başçylygyňyzda jemgyýetimizin esasy dayançy bolup durýan ilim bilim, şol sany medeniýet ulgamyna hem ol üstünlikler gazanylýar. Ata watanymyzyň şan şöhraty dünýäge ýaýylyp, halkymyzyň mertebesi hasa belende göterilýär. Bagtyar zamanamyzda ýaşlaryň netijeli okamagy, göwnejäý bilim almaklar üçin ähli şertler döredilýär. Belent mertebeli prezidentimiz, mehriban ýaşlar, ýurdumyzyň garaşsyzlyk ýyllaryny sagdyn pikirli, sowatly, ösen dünýäniň talaplaryna laýyk derejede iş alyp barmagy başarýan täze nesil kemala geldi. Bu bolsa ýaşlaryň milli mirasymyzy, medeniýetimiz üçin wagtymyzy, onuň öz bolşly aýratdynlyklaryny çoňgur öwrenmekde, onu dünýä ýaýmakda ören ol ähmiýete ýa boldy. Hormatly prezidentimiz, gaderli gurultaýa gatnaşyjylar, bugün gahrman arkadagymyzyň pekim paýhasy ýugurulan terbiýeçilik ähmiýetli eserleri ýaşlar terbiýelemekde ýol görkeji mukaddes taglimatlardyr. Çünki adamzadyň kämilleşmegini, ýaşlaryň ilhalar insanlar bolup kemala gelmegini kitabyň orny ören oludur. Bu arada gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzyň welaýatlaryna amala asyrýan iş saparlarynyň çäklerini, ol ýerde ýaşlar bilen bolan duşşugyny kitaby söýüň, ilimli bilimli ýaşlar bolup, ata watanymyza wepalygylyk etmek beýik mertebedir diýip bellemegi munyň aýdyň suwutnamasydyr. Arkadagy serdarymyz, siz biz ata enelerimiziň we maşgalanyň mukaddesligini arşa göterýän halkdyr diýip, türkmeniň döwletlik ýörelgesini, maşgaly mukaddesliklerini, däp desurlaryny, şeýle-de türkmen dinanlaryna aýratyn hormat goýarsyňyz. Çünki olar mukaddes ojagyň egeleri, agdybir maşgalanyň gönüllügi, mehrin we bagtyarlygyň öz başydyr. Bu wagtda tutuş türkmen halkymyzyň mehriban käbesi, oglaba dejäniň maşgala ojagyna bolan ihlasy, türkmen dinanyna mahsus salihatlyk, kanagatlyk, döwletlilik, belent adam kärçilik ýaly asylly häsiýetleri bolsa, bugün türkmen gelňeýlerini nusgalyk mektepdir. Hormatly prezidentimiz, siz bugün gahrman arkadagymyzyň ýoluny münasip dowam etdirip, halkymyza diňe gowluklary, işretleri paýlamak maksat edinýärsiňiz. Halallygy, peýeklige eýlenen mukaddes ýary berkarar etmek uğruna dünýä nusgalyk işleri alyp barýarsyňyz. Ata watanymyzy üstünliklere besläp, bedew wady bilen röwşen gelecege alyp barýan şeýle tutumly işleriňiz üçin hormatly prezidentimiz, size çäksiz alkyş aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, aýdyň maksat tutumly işleriňiz ol üstünliklere beslensin. Arkadagy serdarymyz, alkyş size, şöhrat size, arkadagy serdarymyz, alkyş size, şöhrat size, arkadagy serdarymyz. Assalamu alaikum, çoňur hormatlanýan arkadaly serdarymyz. Hormatly gurultaýa gatnaşyjylar. Men Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň Sportyň Olimpiýa Oyunçary fakultetiniň 5-nji ýyl talibi Anamrat Goşanýadow. Sizi bugün uly dawra bile belenýän Bilimler we Talip ýaşlar güni hemde Mawtumullah adynyňky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaý bilen geçirme münasibetli tüýsürekden gutlaýaryn. Arkadaly serdarymyz, siziň watan diňe halky bilen watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen parasatly taglimatyňyz esasynda berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwrüne berk bedenli, sagdyn ruhly, giň dünýä garaşly, ruh welet nesli kemala getirmekde alyp barýan işleriňiz dünýä nusgolukdyr. Çünki ýurdumyzyň ähli ýerlerine, şol sanyny awada milli syýagatçylyk zolagyna, dünýä ilgüne laýyk gelýän sport meydançalary, stadionlary, sevitde deňe taýip bolmadyk olimpiýa şäherçesi, atçylyk sport toplumlary, ýürütüleşdirilen sport mektepleriň gurulyp ulanmaga berilmegi, türkmen türgenlerimiziň daşar döwletlerde geçirilýän halkara ýaşlaryny ýeňiş gazanyp, ediz diýarymyzyň sport awraýyny
täze belent derejelere yetirecek milli türgönlerimiz kemale gelmegine uly ýardam berýär. Berkarar döwletimiz Halkara Olimpiya Komitetiniň Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agzasy bolmak bilen halkara olimpiya hereketini ösdürmekde münasip goşunt goşýar. Üstü yapık binalarda we Söwüş turnuwy boýunça 5-nji Aziýa oýunlary, Amul Hazar 2018 adly halkara avtorallisi, agratletika boýunça dünýä çempionatynyň ýokary guramaçylygy geçirilmegi watanymyzyň sport awraýyny dünýä äşkär etdi. Yaponiýanyň Tokyo şäherinde geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiadasynda şeýle hem ýurdumyzda geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatynda gazandan tarihi ýeňişler ýurdumyzda sport beden terbiýanyň özgörýäniň ajaýyp netijeleridir. Belend mertebeli prezidentimiz ýurdumyzyň halkara sport awraýyny has hem belende götürmek maksady bilen 2025-nji ýylyň noýabr aýynda paýtagtymyz Aşgabatda sambo boýunça dünýä çempionatyny geçirmek barada siziň kabul eden tarihi çözgüdüňiz ine şuň hem bolsa ýaşlar babatda kanuny gol çekmeňiz biziň bu ýysan şu başlarymyzy göge getirdi. Biz türkmen türgönleri siziň döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçiliklerden uğralyp daşar döwletlerde geçirilýän iri halkara ýarşlaryny, Aziýa we dünýä çempionatlaryna üstünlükli çykyş edip ýurdumyzyň sport awraýyny belent derejelere ýetirjekdigimize şu pursatdan andyrmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Arkadaşly serdarymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan ýyl ýurt bähfitli, döwlet adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleriňiz elmydama rowaj alsyn. Arkadaşly serdarymyz, görellämiz, ýörelgämiz, arkadaşly serdarymyz. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly işleriniň belent serkerdaşy, hormatly dawara gatnaşdylar. Men Türkmenistanyň döwlet serketdullygynyň ýanyky harwe hukuk goraýjy daralarynyň hojalyk müdiriýetiniň çağrışyňça harwe gullukçysy Esker Berdimrat Kaderow sizi halkyň arkadaşly zamanasy ýylyna Mehriban watanymyzyň baş bayramy bolan Mukodes garaşdyrlygymyzyň şany 31 ýyllyk toýunyň öň sirasynda Türkmen ýaşlarynyň ykbalyna düýpli täsirini ýetirjek taryhy waka. Türkmenistanyň magtumly adyna ýaşlar uguramasynyň 7-nji gurultoýunyň geçirilmegi hemde bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli ýurdumyzyň Polat Galkany, sarsmaz galasy bolan watan orawçylarynyň adynan gutlamaga ruhsat ediň. Hormatly belen serkerdaşymyz, siz watan orawçysy hiç tatda kinçilik çekmelerler. Onuň adygy bol, egineşigi ýaly, teknikasy, ýaragy, gurat bolmalylar diýip döwrewap harwe zörtmeleri amala aşyran gahrman arkadamyzyň asyrlar nazarlayan beýik başlanyşlaryny münasip dowam etdirýärsiňiz. Harwe ulukçylaryň ýaşaş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmakda döwletli işleri amala aşyrýarsyňyz. Hormatly belen serkerdaşymyz, siziň tagallaňyz bilen 2022-nji ýylyň 20-nji awgustynda Türkmenistanyň döwlet serketdullygynyň ýarnaky ýurdumyzyň harwe we hukuk goraýjy daralarynyň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplamy gahrman arkadamyzyň ak pata bermegine açylyp ulanmaga berildi. Ençeme bagtyar harwe ulukçylar bilen bir hatarda şol taryhy pursatlara şaýat bolmak bagty maňa da meser etdi. Açylış dawarasynda gahrman arkadamyz ýaşlar uramasynyň 7-nji gurultoý barada belläp, onu ýurdumyzyň milli parlament tarapyndan ýaşlar barada möhüm hemde döwrewap kanunyň kabul ediljekdi barada aýdanlary. Şuň bolsa bu kanunyň kabul edilmegi döwrümizin ýüzüniň togy, döwletimiziň kuwatly bile bolan türkmen ýaşlaryny biz watan orawçylaryny çäksiz oýsanyrdy. Külli türkmen halkynyň arkadagy watan orawçylar üçin mertlik mektebi bolup döwrewap harby teknikalaryny ustatlyk bilen erketmeňiz goluk göreldesin görkezän. Gahrman arkadamyz bilen duşmak her bir esker üçin aýratyn buýsançdyr. Hormatly belen serkerdaşymyz, şu taryhy günde gahrman arkadamyza uly buýsanç bilen ýerine ýetiren esker ýüremiň joşkuny aýdym bilen beýan etmäge ruhsat bermeňiz sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Güller açar edi diyar, ilavadan yurt bagtyar, şanyňa da bagşy saýrar, gahrman arkadagymyz,
şanınıza bağışı sayrar arkadağlı serdarımız. Täze döwür, täze eýýam, elem ýüzi bize hayran. Ak yollardan alıp baryan, kahraman arkadağımız. Ak yollardan alıp baryan, arkadağlı serdarımız. Toy toylayaz, koşo koşo, yüreklerimiz gelýär joşo. Uluk yaşan, kahraman arkadağımız. Uluk yaşan, arkadağlı serdarımız. Alkış size, şöhret size, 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 arkadağlı serdarımız. Bilen serkerdaşymyz, sizin taýlanýyz bilen bina edilen hojuluk müdiriýetiniň işini göstermeginiň diňe bir önüm bolçulugyny üçin etmekde däl. Eýsem, ol biz watan waraçylarynyň topragy halal zähmeti bolan süýgemizi has tartdyrýar. Hormatly bilen serkerdaşymyz, mähriban ýaşlar, gahryman arkadağymyzyň ýüregi, mähriban halkym, eziz watanym, jan Türkmenistanım diýýän ilimiziň baky wagtýarlygy, ýurdumyzyň beýik geljegi üçin okayan, zähmet çekýän ýaşlar biziň bu ýaşlarymyzdyr diýip, ýaşlara bildirýän uly önemli ödemek biz watançy ýaşlar üçin bilen mertebedir. Bu beýik önemi, mukaddes borcu ödemek üçin mundan beýlekim ata watanymyza, mähriban halkymyza, hormatly bilen serkerdaşymyz, size ak ýürekden we palgyly etjekdigimize, tüýsüregimizden anandyrmaga ruhsat edin. Berkarar watanymyzy bilet ösüşlere alyp barýan, gahryman hem mähriban arkadağymyzyň, hormatly bilen serkerdaşymyz, sizin canınız sağ, ömrünüz uzak, bilet başınız aman, döwletli işleriniz mundan beýlekim dowam bolsun. Garaşsyz, baky tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriniň bilen serkerdaşyna gully edýär. Assalamu alaykum. Çuňur hormatlanýan Belent mertebeli prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz, men Türkmenistanyň Magtumuladynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň täze taýlanan başlygy Ýazpolat Keriýew. Hormatly prezidentimiz, ilki bilen size Magtumuladynak ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýyna gatnaşmaňyz hem de bu gurultaýda taryh söýsledip berildiňiz üçin ýurdumyzyň ähli ýaşlaryň adyndan çäksiz sag bolsaňyz aýtmagy ruhsat bermeňiz sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Serdarymyz, siz gahryman arkadağymyzyň göreldesinde ýerip, ata-babalarymyzyň milli ýörelgesine esaslanyp, bugun bagtyar ýurdumyzy täze döwür bilen ösüşlere sar alyp barýarsyňyz. Biz ýaşlaryň ata watanymyzyň ösüşine ähli wagtda öz münasip goşanymyzy goşmak, şeýle hem täze döwrüň talaplaryna laýyk gelýän, ilmli, bilimli, sagdyn pikirli, lewza halal, watan süýji, zähmet söýür ýaşlar bolup ýetişmek üçin uly mümkinçilikleri döretip berýärsiňiz. Hormatly prezidentimiz, siziň tawşyrygyňyza laýyklykda gahryman arkadağymyzyň ýol başçylygyny ýurdumyzyň ýaşlarynyň teklipleri asasynda taýýarlanan ýaşlar barada döwlet siýasat hagynaky Türkmenistanyň kanunynyň rejeleriniň görnüşli gol çekip bermeňiz biziň bu ýaşanjymyzy hasy goşulandyrdy. Bu taryhy waka ýurdumyzda ýaşlar barada alydanyň döwlet derejesinde kepillendirilýändiginiň ýene bir aýdyň suwutnamasy boldy. Arkadagy serdarymyz, siziň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine ýerişmek dawrasyny men özüme bildirilen ören ulanyma ýokary baha berýärin. Bu namyň diňe özüme dälle, eýsem bilimli terbiýeli, iň öňde barjy we innowasion tehnologiýalardan baş çykarýan ähli türkmen ýaşlaryna hem bildirilen ynamdygyna düşünýärin diýen ganatly sözleriňizden ugur alyp, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşda ýaşama ugruna alyp barýan beýik işleriňizi münasip wagt etmekde, ata watanymyzy mundan beýlekde ösdürmekde. Biz ýaşlar siziň daşyňyza mäkem jewsleşip öz münasip goşandymyz goşaklygymyzy, şeýle hem şuňky Magtumuladynak ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýyna gatnaşyp, guramamyzyň öňünde goýan aýdyň wezipeleriňizi üstünlikli durmuşa geçirmekde ähli okuyup başarnymyzy, zihni ihlasymyzy gaýgyrman, ata watanymyzy, mähriban halkymyzy, hormatly prezidentimiz size ak ýürekden wepaly gullyk etjekligimizi şu taryh pursatda anandyrmagy ruhsat bermeňiz sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Arkadagy serdarymyz, siziň janyňyz sag, rowşan ömrüňiz uzak, belent maksatlaryňyz ilmi-dama, rowaşlyklary beslensin. Arkadagy serdara şöhret. Arkadagy serdara şöhret. Arkadagy
Mehrivan yaşlar sizi ve ähli bilim işgärlerini yurdumuzda giňden bellenilýän bilimler ve talip yaşlar günü bilen hem de Maktumul adynaky yaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýynyň geçirilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan sizin ähliňizde bir can saglygyny, awadan ve bagtyar durmuşy, garaşsyz bitarap watanymyzyň gülläp ösme uğruna alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Hormatly ýaşlar, hormatly arkadaşlarymyň başlanyňyzy bilen öňe süren gowy şygarwa ony sizin gemmeňizem gowy bilýänsiňiz. Ol öňe jan watanam Türkmenistan. Sonra hormatly prezidentimiz gurultaýa gatnaşjylar bilen mehirli hoşlaşyp birden ugrady. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Rumeniýanyň Türkmenistanyna täze bellenilen adatdan naşar we dowlat ýaly elçisi Ion Naval kabul etdi. Diplomat anan çatyna gowşurmak bilen hormatly prezidentimiz de Rumeniýanyň prezidentiniň mehirli salamyny hemde öýdükýärli ösüş ýoly bilen anamly öňe barýan Türkmenistan bilen diýip bolan dostlyk we öňün hyzmatdaşy gatnaşyklarynyň pogtrandyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýänligi baradaky sözlerini getirdi. Hormatly prezidentimiz dostlukly ýurduň dowluk täýärli wekilini ýokary diplomatik wezipe bellenmegi bilen gutlap Rumeniýanyň ýol başlaryna iň gowy arzularyny beýan etdi. Ve Türkmenistan'da da iki taraplyň we köp taraply inisiýasiýa, şol sany iri halkary guramalarynyň we awreli sevip düzümleriniň şäherlerine üstünlikli ösürilýän döwletara gatnaşyklarynyň himme taraplyň pogtrandyrylmagyna uly üns berilýänini belledi. Döwlet başlarymada şöyle Türkmenistanyň Ýewropadaky öňden gelýän hemde möhüm hyzmatdaşlarynyň biri bolan Rumeniýa bilen diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygynyň bellenilýänligini aýdyp, şu döwrüň dowamyny biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky lilikdäki işiň oňun tejribesiniň toplananyny hemde hyzmatdaşlaryň ygtybarly şertnama hukuk büniýadynyň döredlenligini kanagatlan bilen belledi. Rumen diplomati hoşniyetli sözler hemde Türkmen topragyna görkezlen mihmansörlük üçin hoşallyk bildirip, iki döwletiň we halkyň beýikliklerini gybap gelýän hoşniyetli gatnaşyklary pogtrandyrmak üçin ähli tagallalary etjekdigini ananlardy. Töhbetdeşler Türkmen Rumen gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy hemde ony ösdürmegiň geljegi barada gyzyklanma bildirilip, pikir alşmalaryň dowamyna fiýaty diplomatik, töwda ykdysady hemde medeni ansanperwer ulgamlarda hyzmatdaşy geňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Ýödara gyzyklanma bildirilýän halkara teýadatynyň möhüm ugrulary babatyna paragatçylygyň, howpsuzlygyň we ähli durnukly ösüşiň üpşedilmegine gönüktirilen möhüm teklipleriň we başlangyçlaryň ýödara gollanmagynyň ähmiýeti bellenildi. Hormatly prezidentimiz we ilçi iki taraplyň hyzmatdaşlyk meseleleri barada aýtmak bilen köp ugrulary boýunça şol sanyna energetika, töwda, oba goýjylygy, ulug we ary gatnaşyk, hemýe hemde ýeňil tenagat ýaly strategik ulgamlarda ýödary beýiklikli töwda ykdysady hyzmatdaşlygy mundan meýlekde işleňleşdirmegiň zerurdygyna ünsçekdiler. Şunda ykdysady we almatiýan hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Rumen toparyna möhüm orun degşider. Şeýlekem ansanperwer ulgamda hyzmatdaşlyk alam, medeniýet we bilim ugrulary boýunça döwletara gatnaşyklarynyň hemme taraplyň giňeldilmegi ilertilýän wezipeleriň hataryna görkezildi. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz Rumeniýanyň adatdan daşar we dowluk täýärli elçisini Türkmenistanyna diplomatik işine başlamak bilen ýene-de birgede gutlady. We oňa döwletara gatnaşyklaryny pogtrandyrmak ornuna jogapkärlik wezipesini ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Duşukdan soň ilçi habarşamyda şeýle görünmerdi. Jenap prezident bilen duşmak meniň üçin uly hormatdyr. Biziň duşuşymyz üren netijeli boldy. Dürlügler boýunça hyzmatdaşyk ösdürmegiň ugrularyny ara alyp maslahatlaşdyk.
Men iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň mundan meýlekde giňeldilmegi hemde netijelik hädete eýe bolmak urna äkli virus tagallarmy gaýgyrmajakdygymy ananlardım. Hormat prezident iki ýurdun arasynda ýola goýulýan hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ugurlary barada bellep, degişi puwdoklaryň we işe gurdymlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň çäklerini bilelikde amala aşylmagy mümkin bolan taslamalar olaryň ähmiýeti barada aýtdy. Munyň özi iki tarapdan hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejä çykmagyny şertlendirer. Hormat prezidentiň aýdan maslahatlarynyň hyzmatdaşlyk üçin ähmiýetlidigini bellemek isleýän. Men şu ýerde ak mermerli Aşgabatyň ähli ugurlary boýunça ösenligini, onun juda owdunlygyny aýtmagy özüm üçin mertebe gadaplayan. Sag bolun. Ýene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýaşlar barada döwlet siýasaty hakyny rejelenen görnüşi Türkmenistanyň kanunyna gol çekdi. Kanun metbuatda çap edilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Ýaz Muhammed Orhan Muhammedowich Özberdiýewi Türkmenistanyň Magtumladynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň başlyk wezipetinden boşatmak hakyny Magtumladynaky ýaşlar guramatynyň 7-nji gurultoýunyň 2022-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda çykaran 7-1-nji karar tasdiklandy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Ýaz Polat Nurpoladowich Keriwi Türkmenistanyň Magtumladynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň başlyk wezipetine saýlamak hakyny Magtumladynaky ýaşlar guramatynyň 7-nji gurultoýunyň 2022-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda çykaran 7-2-nji karar tasdiklandy. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adyndan Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew we ýurdun ähli dogunlyk hakyny Özbegistan Respublikasynyň garaşsyzlyk güni münasibetli tüýsürekden gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Özbegistan garaşsyzlygyny eýe bolan pursadyndan märi siýasy, ykdysady we durmuş ulgamlaryny ötüşünni ul üstünlikler gadanýar. Halkara giňişligine münasip awraýdan peýdalanýar. Sevdikemde ählimi mugun tertibindäki möhüm meseleleri çözmekde ähmiýetli orny eýleýär diýilip, gotlaw hatyny berilýär. Döwlet başlanmada Türkmenistanyň ýurtlarymyň arasynda hyzmatdaşlyk etmekde ýetilen dereje ýokary baha berilýändigini we onuň mundan beýlegim berkidilmegine hemde giňeldilmegine çalşylýandygyny belläp, Türkmen Özbek strategik gatnaşyklaryny iki ýurdun dogonlyk halklarynyň bäkbidini netijeli ösdürmek we täze göz ýetimlere ýetirmek üçin bilelikdäki taglary dowam etmäge taýýardygyny beýan etdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakyn mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Şavkat Mirziýoýew tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we rowançlyk, Özbegistan Respublikasynyň dogonlyk halkyna bolsa parahatçylyk, mundan beýlegim ötüş hemde awadançylyk arzuw etdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, Slovakiya Respublikasynyň prezidenti hanym Zuzanna Çaputova ýurdun milli bayramy, Slovakiya Respublikasynyň konstitusiýa gününiň şanly 30 ýyly münasibetli tüýsürekden gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Türkmenistanyň prezidenti şu ýakynly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Zuzanna Çaputova tüýsürekden berkjan saglyk we bagtyarlyk, Slovakiya Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, rowançlyk hemde awadançylyk arzuw etdi. Häzir sizi hormatly prezidentimiň adyny gelen hat bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň arkidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň arkidratyňyz. Ruminiýa bilen Türkmenistanyň arasynda dostluk gatnaşyklary puturlandyrmak hemde ösdürmek maksat bilen Jenap Ion Navalny siziň arkidratyňyzyň ýanyny Ruminiýanyň Türkmenistanyň adatyna şerwe dowluk tiýal ilişdi wezipetine bellemek kararyny geldim. Jenap Ion Navalnyň tejribesi hemde başarlyklary onuň öz üstüne ýüklenen ýokary wezipäni üstünlikli ýerine ýetirjekdigini hemde siziň arkidratyňyzyň ynamyna we hormatyna münasip boljakdygyny meni ynam döredýär. Şonuň bilen maglykda ony mehirli kabul etmeňiz hemde meniň adymdan we Ruminiýanyň hökümetiniň adyndan siziň arkidratyňyzda beýan etjek ähli sözlerini esasanam siziň arkidratyňyzda bagyt Türkmenistana bolsa gülläp ötüş bardaky tüýsürekden arzuwlarymyzy beýan eden oňa dol ynanmaňyzy sizden haýyş edýän. Klaus Werner Johannes, Ruminiýanyň prezidenti.
Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şafkat Mirziyoyewa we ýurdun ähli dogonlyk halkyna Özbegistan Respublikasynyň garaşdyrlyk güni münasibetli mähirli gutlaularyny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Gutlawda öz ygtyýarly ösüş ýyllaryny Özbegistan durmuşynyň ähli uglary boýunça ägirdil üstünlikler gazandy. Halkara giňişligine ýokary awraý we ynamy eýe bolu diýilip bellenýär. Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Özbegistan bilen ýoly goýulan gatnaşyklary Türkmenistanyň ýokary bahy hemde uly ähmiýet berýändigini, bu gatnaşyklaryň iki tarabyň meýillerine laýyklykda barha ösdirilýändigini we kämilleşdirilýändigini belläp, hoş niýetli goňşuluk, hakyky dostlyk hemde ynanşmak gölgülerini esaslanýan Türkmen-Özbek strategik hyzmatdaşlygynyň dogonlyk ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň wekidine mundan beýlegem ýokary depkinler bilen ösdiriljekdigini anam bildirdi. Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow ýakyn mümkinçilikden peýdalanyp prezident Şafkat Mirziyoyewa berkjan saglyk we bagtyarlyk Özbegistanyň dogonlyk halkyna bolsa parahatçylyk, rawaçlyk hemde awadançylyk arzuw etdi. Şuň ýurdumyzda bilimler we talip ýanşlar güni dawraly ýagdaýda bellenli. Şu münasibetli ýurdumyzyň ähli okuw mekdeplerine täze 2022-2023 okuw ýylynyň başlanýanyny boşlaýan ilkinji jaň ýaňlandy. Altyn göýden birinji gününe täze okuw ýylynyň başlanmagyna başlanyň şeride bilimler we talip ýanşlar gününiň dawarlary garaşdyrlyk binasyna gül goýmakdan başlandy. Ähli şäherler bellilen maksatnamalar boýunça ýokary ruh bilenlikde geçirildi. Ýa-da burada ýurdumyzda ýanşlaryň ruhy we beden taýdyny ösmegi, olaryň dörüjülükde zäkme çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň okuw mekdeplerine bilimler we talip ýanşlar güni münasibetli dawarlar geçirildi. Olar bilim özgörtmeleri üçin hormatly prezidenti bilen hoşçalygyň ölgörüşli beýany berdi. Täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli geçirilen dawarlara ýygnananlar hormatly prezidenti bilen garaşdyrdy. Hemýeçilik beýtarap Türkmenistanyň mektep okuwçylaryna, talip ýanşlaryna, mugallimlerine we bilim işgärlerini iýeren gutlugyny ruh bilenlik bilen diňlediler. Südey garaşdyrdy. Hemýeçilik beýtarap watanymyzyň jemgyýetçilik durmuşyny uly orun tutýan ajaýyp bayram. Bilimler we talip ýanşlar güni hemde 2022-2023 täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen tüýsürekden utlaýan. Baý bayramçylygyň ýokary ruh bilenlik döredip, ötüşleriň aýdyň ýoly bilen oňa barýan erid watanymyza söýgümizi hasam potolanyrjakdygyna berk ynanýan diýilip, hormatly prezidentimiň gutlawyny noktalýar. Bilimler we talip ýanşlar güni münasibetli giň ýerimde geçirilen şäherler ýokary ruh bilenlik wesenli. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýanşlaryň ruhy we beden taýdyny ösmegi, olaryň dörüjülükli zäkme çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň bilim siýasatynyň esasy maksady her bir raýat üçin bilim almagyň el ýeterli bolmagyny gadanmakdan, her bir adamyň bilim mabatda öz okuwyny, zekiyini dol ulanyp bilmek üçin ähli şertler döretmekden ibaretdir. Häzirki wagtda özleriniň köp ugurly zekiylerini okuýuplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanlaryň ýaş netli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu orada görülýän toplumdaň şäherler ilkinji nowatda netijeli we dolu derejeli okuw terbiýeçilik işi, sağlaşykly ösen ýaş netli hakyky watançylar terbiýelep ýetirmek üçin zerur bolan şertler öpçün etmäge gönükdirilendir. Gelecekde ýanşlarymyz watanymyzy täze belitliklere çykarmalylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýanyny alamatlanýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dörüjülük mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, alametsiynik täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilýär. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş netli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasyny terbiýelemek, hormatly prezidentimiň ýol başlygyndan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe amala aşyrylýan giň ölçüli özgörtmeleriň esasy uğurlarynyň biridir. Bu ulgamda özgörtmeleriň üstünlükli amalaşdyrylmagy, okutmaň öňde barjy usullaryny giňden ulanmak, ýanşlarda döwrwap kunär inniklerini kemale getirmek, ýokary kunärli işgärler taýýarlamak bilen baglanşyklylar. Döwlet siýasatymyzyň strategik ugur hökümini milli bilim ulgamynyň hilini hemde mazmuny dünýä ölçegilerine laýyklykda üpçün etmek maksat bilen giň ölçüli özgörtmeler amalaşdyrylýar. Ösen ýurtlaryň tejribesini hemde ötüşini nazar alyp, ýanşlaryň beden we ruh taýdyny sagdyn ösmegi, watançylygyň belent ruhyny terbiýelenmegi, täze bilimler öldürmek bilen baglanşykly möhüm wezipler durmuşy geçirilýär. Bilim siýasatynyň esasy maksady berkarar watanymyzyň syýasy, ykdysady, medeni binýadyny potolanyrmagy, alymyň we bilimiň mümkinçilikleri ýurdumyzyň täze biletliklere ýetmegini gönükdirilendir. Şoňa görä garaşda ýurdumyzda döwrwap orta kunär ýokary okuw mekdeplerini gurmak, iň täze bilim usullaryny, maglumat tehnologiýalaryny öldürmek, jemgyýetimiziň aň bilim derejesini hemde dörüjülük işçiligini ýokarlandyrmak babatda ýeger döwlet tejribe toplanýar.
Şu babatda bilim ulgamynyň işgärleriniň, mugallimleriň öňünde zekinli we täze pikirlenmek başarýan ýaş nesli terbiyelemek, okuw kitaplaryny hemde gollanmalaryny, meýilnamlary we maksatnamlary kämilleşdirmek, watanymyzyň dünýäde awraýyny hasan belende galdyrmak işine sallamly goşunt goşmak wezipesi durýar. Bolimçilik ýary öňden märi has awraýly hemde hormatly kunärleriň biri hataplanýar. Dawlar gatnaşylar ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmegiň garaşly döwletimizi hemme tarapdan ösdürmekde uly ähmiýeti ýedigini ýa. Hormatly prezident bilen ýaşlar barada ýadysyz alady diýen üçin hoşallyk bildirdiler. Bayramçylyk gününe ýurdumyzda täze mektepleriň açylyp ulanmagy berilmegi döwletimiziň ähli uwurlardaky ösüşleriniň öz bolşy suwutnamasyna urildi. Täze mektepleriň açylyş dawalary ýokary hökümetlige wetsenli. Aşgabat şäheriniň bagtyarlygy etrawynyň ýasmansalyk ýaşaýyş toplumyna 720 ornak umumy bilim berýän orta mektebiň 3 gatly binasynyň açylmagy hakyky bayramçylyga urildi. Täze mektepde okuwçylaryň sağlaşyk ösmegi, olaryň döredjilik ukyplarynyň hemde zekinleriniň açylmagy üçin ähli şertler döredildi. Täze mektebiň gurulyp ulanmagy bermek münasibetli geçirilen dawara aýdym sağly çykyşlaryny goşdy. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany wakalaryň ýatda gaçy pursatlary wetsen ýanyny aňladýar. Asylly däwe görä täze mektebiň guruluşyna has sapatlanyň guruluşçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlara goşurly. Dawratnaşylar ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň bilim terbiyeli bolmaklary hemde ýaşlaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmaklar uğruna döwlet derejesinde alad edilýän üçin arkadagly serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Munyň özi ýurdumyzda gahrman arkadagymyň başyna başlan asly işleriň arkadagly serdarymyz tarapyndan netijeli dowam etdirilýäniň nowatdaky suwutnamasydyr. Soňra täze mektebiň açylmagy münasibetli guralan dawratnaşylar bir ýerde okuwçylaryň döwri we bilim almak üçin döredilen mümkinçilikler bilen tanışdylar. Halkyň arkadagly zamanasy ýyly atlandyrylan ilkinji sapagyň Türkmenistanyň garaşsylyk ýyldaryna gazanan ägir türlü üstünliklerine berhara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzy durmuş ykdysadydan mundan meýlekde okun üstünmäge başlandy. Arkadagly serdarymyň hemde gahrman arkadagymyň adyndan bilim dünýäsine ilkinjide gadam basýan çağlara ýürüte ornaşdyrylan programma öpçünçilikli bilimli atly kompýuterlaryň ýadgarlyk sowgaty hökmüne gowşulmagy şatlykly waka boldy. Amalaşylýan ägir türlü özgörtmeleriň şäklerine milli bilim ulgamyny kämilleşdirmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Bilim ulgamyna jemgyýetimiziň hemde döwletimiziň mundan meýlekde ösmek üçin binýatlaryň esas hökmüne garalýar. Häzirki döwürde ýaş türkmenistanylaryň döredjilik taýdan kämilleşmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Bu gurda edilýän ädimler ilkinji nowatda dowly derejeli hemde köp ugurly bilim almak, sağlaşly ösen ýaş nesli hakyky watançylary terbiyelemek üçin zerur şertler üpçün etmäge gönükdirilendir. Ýaşlarymyz ýakyn geljekde iriz watanymyzy täze bilim sepkitlere hemde uly üstünlikleri ýetirmeliler. Ahir welaýatynyň Göktepe tarabynyň Azgan şäherçesindäki tutuşlugyna durukty äwelenen Berdimuhammed Annaýwadynyň 27-nji orta mektebinde geçirilen giň uwrumly dawara, oň gatnaşylarda gahrman arkadagly serdarymyza bolan buýsanç duýgularyny döretdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň, meclisiň deputatlarynyň, bilim ulgamynyň edaralarynyň işgärleriniň, mugallimleriň, mektep okuwçylarynyň, çağlar baglaryna terbiýelenýän körpüleriň gatnaşmaklaryna guralan giň uwrumly dawara belen toýuň şowkuny uwurly. Dawarada çykyş edenler hormatly prezidentimiň bilim özgörtmeleri dogrusynda buýsanç bilen gurrun etdiler. Hemde hemmeleri täze okuw ýylynyň başlanmagy hemde bilimler we talip ýaşlar güni bilen gutladylar. Dawarada medeniyet we synody işgärleriniň şeýle körpe ýaş dekilleriniň çykyşlaryna giň orun berildi. Olaryň güneşli diýarymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadaly ferdarymyzy we ajaýyp durmuşymyzy ak mektebi, şagalyk dünýäsini we dostlugyny wasp edip, ýerine ýetiren aýdymdyr saadlary, tanysary hemmelerde ýürek joşdurjy duýgular döredip, tomaşaçylaryň dowamly el çarpışmalaryna munasip boldy. Soňra dawra gatnaşylar gahrman arkadagymyzyň atasy, watançy esker, ustad molim, ilhalar adam Berdimuhammed aganyň hatyrasyna bu ýerde bina edilen ýadygärlige ter gülleslerini goýdular. Soňra okuwçylar mektebiň taryhy we ülkany öwrenşi muzeýinde bolup, bu ýerde saklanýan gymmatlyklara höweslen fin etdiler. Durukty äwelenen bu mektepde okujak ýaşlaryň bilimler dünýäsine çuňur aralaşmaklary üçin edilen tagaralar ýakyn wagtda öz meýwesine mörköder. Bu mektebin okuwçylary ilim bilen ganatlanyp, eri diýarymyzyň güllä besmegini özleriniň fadlymly goşuntlaryny goşurlar.
Lengafonlar bilen içindelen sınıf otolary bolsa, okuwçylaryň daşary ýurt dillerini öwrenmek babatda endikleriniň, okuyup başaranyklarynyň has kämilleşmegine uly ýardym eder. Informatika, himiya, fizika, matematika, biologiya otolary bolsa, ýaş neslin aňyna taky hemde tebigi bilimleri howesleriniň gyzyklanmalarynyň hasam ýokarlanmagyna giň ýol açar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň altyn güýdi bu mektep üçin aýratyn serpaly geldi. Hormat prezidentimiň adynyň bu mektebe täze awtobusyň sowat bermegi, bilimler we talip ýaşlar güni münasibetli bu mektebiň okuwçy ýaşlaryna we muallimlerine ajaýyp sowat boldy. Täze mektep binasynda amatly mebeller hemde döwrüwap okuw enjamlary bilen üpsen edilen giň we ýagty otoglaryň bolmagy bellälikdir. Ýürütülüşdirilen otoglarda daşary ýurt dillerini öwrenmek, informatika, biologiya, fizika, himiya, geografiya we beýlek okuw dersleri üçin multimedia hemde interaktiv enjamlar ornaşdyrylmagy okuwlar döwrüwap derejede guramagy mümkinçilik berer. Aýdymsaz we sura çekmek üçin niýetlenen otoglarym ösüp gelýän nesli gowunaja terbiýelemek babatdaky wediplere dolaýyk gelýär. Täze mektebiň açylyş dabarasy berkarar döwletiň täze ýamyny galkynyşy döwründe Türkmenistanyň şaýaklaryň terbiýesine uly ähmiýet berilýändigini tasdikleýär. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş nesli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esatyny terbiýelemek, hormat prezidentimiň ýol başçylygyna berkarar döwletiň täze ýamyny galkynyşy döwründe amal aşyrylýan giň we çöl özgörtmeleriň rowançlyklary besenýändigini Berdimuhammed Annaýew adyny 27-nji orta mektebiň mysalyny görmek bolýar. Dünýä ölçeglerini kywap gelýän täze orta mektebiň döwrüwap enjamlar hemde öňde barjy technologiýalar bilen üpçün edilmegi ýaşlaryň döwrüwap bilim almagyna ähmiýetli bolup durýar. Täze mektebiň açylyş dabarasy berkarar döwletiň täze ýamyny galkynyşy döwründe Türkmenistanyň şaýaklaryň terbiýesine uly ähmiýet berilýändigini ýene bir gedek aýdynlyk bilen görkezdi. Ajaýyp sport isgalary, açyk meýdançylar şaýaklaryň sport bilen ýygderli meşgullanmaklaryna giň mümkinçilik berer. Berdimuhammed Annaýew adyny 27-nji orta mektepdäki bayramçylyk dawratyna gatnaşyjylar garaşdyr we beýtarap döwletimiziň hemme tarapdan ösmegi üçin ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmegiň uly ähmiýetini ňyktap, hormat prezidentimiz ösüp gelýän nesil bardy hemme tarapdan aladydýan üçin tüýüp sörekden hoşalyk bildirdiler. Hemde milli liderimiz Berkcan saglyk we mehriban halkymyzyň hemde edit watarmyzyň gülläp ösmeginiň bäkbidini alyp barýan köp orly işine täze uly üstünlükler ardy etdiler. Men Ahal vilayetiniň Göktepe Trawlyň Berdimuhammed Annaýew adyny 27-nji orta mektebiň muallimi Durdy we Ogulşat. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň her bir güni ajaýyp wakalara beslenýän, halkyň arkadagly zamanasy ýylyna, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna ýaşlar baradaky edilýän aladalar biýmekçidir. Gahraman arkadagly serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzda bilim ulgamyny düýpli kämilleşdirmek, ýaşlara berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmakdaky alnyp barlýan işler münasip dowam etdirilýär. Bugün malsa ýurdumyzyň ähli ýerlerine 2022-2023 okuw ýyly, täze okuw ýyly, bilimler we talip ýaşlar güni uly şatlyk şowhun bilen dawaraly bayramçylyklar bilen ýurdumyzyň ähli bilim ojaklaryna bellenip geçilýär. Şeýle bayramçylyk dawarasy Berdimuhammed Annaýew adyny 27-nji orta mektebimizde hem uly şatlyk şowhun bilen hormatly ýaşlarymyzyň, kümüş saçly enelerimizin, mehmanlaryň, muallimlaryň, okuwçylaryň gatnaşmagyna bellenip geçilýär. Mektebimizde bu bayramçylyk dawarasy İlhalar insan esker muallim Berdimuhammed Annaýewiň ýadygarlygyna gül goýmak dawarasy bilen başlandy. Hormatly prezidentimiziň saýasynda azgan şäherçämizde döwrewap mektebimiziň durky täzelenip ulanylmagyna berildi. Mektebimiziň ähli sınıf otoglary, iş otoglary döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan. Şeýle-de mektebimiziň durky täzelenmek bilen çäklenmän awto ulagy hem sowgat berildi. Bu bolsa biz muallimleri, biz bilim işgärlerini, mektep okuwçylarymyzy şeýle begenlerde, buýsanlarda mahraman arkadagymyz biz ýaşlara uly önam bildirýär. Ýurduň geljegi ýaşlar bilen berk baglanşyklydyr diýip arkadagly serdarymyz belläp geçýär. Şular ýaly döwrewap mektebiň durky täzelenip berenligi üçin, awto ulagynyň sowgat berilenligi üçin hormatly prezidentimize şanlygymyzy bildirýär. Mahraman arkadagly serdarymyzyň jan sag bolsun, başydyk bolsun, il ýurt bäkbitli alyp barýan işleri elmi damara wajalsyn.
Täze 2022-2023 okuw ýylynda Ahal welaýatynyň Qaqa etrafynyň Duşak şäherçedindäki 600 ornak ingliz diline ýöretilýän 26-njy orta mekdebiň dawaral ýagdaýda açylyp ulanmagy bermegi, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesil hakda edýän tagallasynyň çäksizligini ýeni döwürgedek aýdym suwd etdi. Bu ýerdäki täze mektep Ahal welaýaty häkimliginiň buýrmasy esasynda Muradım Husus Kärhanasynyň ezberli guruluşçylar tarapyndan bina edildi. Şäherçäniň binägärlik keşfi bilen özara sağlaşyp, oňa öz boşly gözerlik çaýan bu täze mekdebiň açylyşyna hemde ýurdumyzda giňden bellenýän bilimler we talip ýaşlar gününe başlanyp, giň gerimli bayramçylyk dawarasy goruldy. Bu ýerde milli aýdymsaz sunugatynyň körpe muştoklarynyň düzülen çaýgylar dörejilik toparlanan çykyşlaryna şeýlede edebi sady kompozisiýa giň orun berli. Olaryň garaşy baky bir tarap ata watanymyzy, bagtyar zamanamyzy joşgyn bilen wasp edip ýerine ýetiren aýdym saatlarynyň tanslarynyň gowun götürji hoş awady hemmeler özüne maýil etdi. Çykyş edenler bugünkü bayram gününde ýaş nesil üçin ajaýyp sowgat bolan bu täze orta mekdebiň arka dagly serdarymyzyň ýurdumyzda bilim ulgamyny ösdürmek, ony dünýä derejesinde kämilleşdirmek barada öňde goýýan aýdym wezipelerini iş ýüzünde üstünlükli durmuşa geçirilýäniň ýeni döwür aýdym futnamasydygyny gowunç bilen bellediler. Hemmeleri bugün başlanýan täze okuw ýyly bilimler hemde talip ýaşlar güni şeýlede täze bilim ojagynyň ulanmagy bermegi bilen tüýsürekden gutladylar. Täze mekdebiň sınıf otoglarynyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň kämil enjamlary bolan multimedia tagtalary bilen üpçün edilmegi, okuwçylara berilýän bilimiň hilini hassa çoňlaşdyrmaga, okuw sapaklarynyň okuwçylarynyň hakydasynda uzak wagtlap galmagyna oňun täsirini ýetirer. Lingafonlar bilen üpçün edilen sınıf otoglary bolsa, okuwçylaryň daşary dillerini öwrenmek babatda enlikleriniň, okuýup başlandyklarynyň has kämilleşmegine ul ýardam eder. Biologiya, himiya derslerini çuňur öwrenmäge ýöretilýän otoglar, kitapxana, giň hemde ýagty mejlisler zali, şeýlede beden terbiýany talabalaýyk guramak üçin mekdebiň içinde hemde daşynda ýöretilýän ýerleriň bolmagy hassa gowunlyjydyr. Täze mektepde okuwçylaryň zähmet çekmek enliklerini ösdürmeklige niýetlenen ýöretilýän zähmet otoglarynyň bolmagy bolsa, ýaşlaryň aňyna pek zähmete söýgü duýgularyny kemale getirmäge ýardam eder. Bir ýerde täze okuw ýylyna bilim ojaklaryna ilkinji gadam basan körpeleri, arka dagly serdarymyzyň hemde gahraman arkadamynyň adyndan kompýuterler dawaral ýagdaýda gowşarly. Bu bolsa hormatly prezidentimiň ýurdumynyň ýagty geljegi bolan ýaş nesiller hakda edýän aladalarynyň aýdym mysallar. Ýurdumyzda giňden bellenýän bilimler we talip ýaşlar güni Ahal welaýatynyň Duşak şäherçediniň bagtyar raýatlaryna goşa şatlyk getirdi. Bu ýerde 320 ornak 12-nji çaýgylar bagça wagynyň açylyp ulanmagy bermegem, bu şäherçäniň ýaşaýjylarynyň gowun goşuny galatlanyrdy. Bu çaýgylar bagça wagynyň döwri we binasy Ahal welaýat häkimliginiň buýrmasy esasynda Muradım Husus Kärhana tarapyndan bina edildi. Bu ýerde çaýgylar dörejilik toparlarynyň ýerine ýetirmegine ýanglanan aýdym saatlar joşgyny tanslar, döwrümizin okuny ösüşleriniň beýany bolup alyslara ýaňsarly. Dawaranyň dowamyna çykyş edenler, hormatly prezidentimiziň ýoly başlaryna bilim ulgamyny anyp barýan giň gerimli işler dogrusyna buýsanyş bilen gurrun etdiler. Dawaranyň dowamyna bu ajaýyp binanyň guruluşyna has ezberlik görkezden guruluşçylara hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşurly. Bu ýerde çaýgylaryň döwri we bilim hemde terbiýe almaklar üçin ähli mümkinçilikleriň hemde şertleriň döredilýäni bellenmäge münasipdir. Çaýgylara sözleş dillerini ösdürmekligi, köçe ýol hereketleriniň düzgünlerini öwretmekligi niýetlenen otoglarda okuw terbiýeçilik işleriniň gurulşy, ýöretilýän otoglarda sportyň dörli görnüşleri bilen meşgullanşlary, şeýlede ähli oňoýlyklary bolan ýatakxana, naharxana, diňjaş hemde beýleki kömekçi otoglary mihmanlarda ajaýyp duýgular oýardy. Şeýlede Göktepe trawynyň Göktepe şäherine gurulup ulanmagy berilen 320 ornak çaýgylar bagça wagynyň açylyş dawarasy baý many mazmuny eýe boldy. Çaýgylar wagynyň binasynyň açylyş dawarasy bagtyar körpeleriň pek çaý kalybyny, beginç buýsanjyny hassa bilende götüren ajaýyp waka boldy. Nusaýýalary Husus Kärhanasynyň ezberli guruluşçylar tarapyndan bina edilen bu täze deskanyň açylyşy belenden tutulan uly toýuň dawarasyna urly. Boydan maşa şowkun şatlyga, bayramçylyk ruhyna beslenen dawara çaýgylar dörejilik toparlarynyň gowun götürji çykyşlaryny goşdy. Durmuşyň gulgunçalary bolan zekini körpeleriň ustatlarça ýerine ýetiren aýdym saatlardyr tanslaryna, şeýlede şeper goşgularyna şan şöhraty dünýäde bolan mehriban watanymyzyň, baky bir taraplygymyzyň, berqara döwletiň täze eýýamynyň galkynç döwrüne, arka dagly serdarymyzyň amala aşyrýan ýyl ýurt hemde dünýä ähmiýetli sahawatly işleriniň hemde bagtyar çağalygyň wasfy belenden ýetirli.
Mihmanlar bir yerde täze deskanyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň iň kämil enjamlary bilen üpçün edilen sınıf otoglaryna aýlanyp gördüler. Çağalara sözleş dillerini ösdürmeklige, köçe ýol hereketleriniň düzgünlerini öwretmeklige niýetlenen otoglarda okuw terbiýeçilik işleriniň gurulşy, körpeleriň aýdymsaz otoglaryna, täze aýdymsazlary, ýene tanslar öwrençleri ýürütülýän otoglarda sportyň durly görnüşleri we meşgullanşlary, şeýlede ähli oňoýlyklary bolan ýatakxana, naharxana, dinjal hemde beýleki kömekçi otoglary mihmanlarda ajaýyp duýgular oýardy. Ösüp gelýän ýaş nesillerimiz üçin döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin arka dagly serdarymyza hemde gahrman arkadagymyza dawara gelen mihmanlar tüý sürekden alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň halkyň arkadagly zamanasy ýeriniň bosagdan ätlen täze 2020-nji 2023-nji okuw ýyly Balkan vilayetiniň ýaşaýjylarynyň esasanam mektep okuwçylarynyň hemde bilim işgärleriniň durmuşyna ýatan çykmajak şanly wakalary görli. Sewit merkezi Balkan Hawa şäherine Balkan vilayet häkimliginiň düýpli gurulşyk dolandyryş edarasynyň buýrmasy esasyna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Ustad Injiner Hususy Kärhanasynyň gurulşykçylarynyň binadan 600 ornuk 25-nji orta mektebi Belentden ýanglanýan döwrewap aýdym sazlaryň astyna dawaraly ýagdaýda ulanmagy berildi. Täsirli şowkuny geçen dawarada meden şäherlerde giň orun berilip, olarda mektep okuwçylardyr körpeler çykyş etdiler. Olaryň joşgany çykyşlaryna halkyň arkadagly zamanasy ýeriniň ähli urlarda bolşaýaly bilim ulgamyna buýsançly ösüşleri, arkadagly serdarymyzyň amala asyrýan beýik işleri, ruh bilen durmuşymyz, bagtly ýaşlyk, dostlygynyň özüniň aýdym beýany tapdy. Soňra ingliz tili dersine ýürütülýän täze mektebiň gurulşygyna görelili zähmet çeken ustad gurulşykçylara hormatly prezidentimiň adyndan sowatlar goşurly. Arkadagly serdarymynyň ýurdumynyň alam bilim ulgamyny hil wagtda dünýäniň bilen laýyk getirmek barada edýän aladalar dogrusyna buýsançly söhbet edildi. Hutçy buýsançly pursatlaryň ödem, ezi diýarymyzda bilim ulgamyna amala asyrlayan nusgaly işleriň, ata watanymyzyň günmatar sewitini jehekläp oturan Balkan vilayetinde de üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdym güwäsine urly. Täze gurulan mektep arkadagly serdarymyzyň ösüp gelýän ýaş nesliniň döwrewap ýaşlar bolup ýetişmekleri üçin bilim ojaklarynyň häzirki zamanyň iň bir kämil interaktiv multimedia tehnologiýalary bilen üpçün edilmeligi baradaky öňde goýan wezipesiniň öz anyk şöýdüni tapýan hem ýene dergedek aýdym suwd etdi. Şu ýyl birinçden pawaryan okuwçylary arkadagly serdarymyzyň hemde gahrman arkadagymyzyň adyndan kompýuterleriň gowşuly pursatlary aýratyn täsirli boldy. Ýaşlara bilim hemde terbiýe bermekde ähli wagtlarda döwrewap amatlyklardan mümkinçilikleri bolan daş töweregine saýaly agaçlaryň nahallarynyň ýüzlerçe düýüp oturdulan umumy tutýan meýdany 2,4 hektara deň gelýän täze mektebiň açylyş dawarasy juda ullan tutuldy. Ýaş nesle döwrewap bilim terbiýe bermek döwlet derejesindäki aladalaryň baş ugurlarynyň biridir. Şonuň üçin hem okutmagyň iň kämil tehnologiýalary bilen bir kemsiz üpçün edilen bilim ojaklarynyň hatary Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň halkyň arkadagly zamanasy ýerine tutuş ýurdumyza bolşaýaly Balkan vilayetinde de buýsançly dowamyny tapýar. Täze mektepdäki sınıf otoglaryny, açyk hemde ýapyk sport meýdançylaryny, naharxanany, mejlisler zalyny, kitapxanany uly buýsanç bilen synap gören Balkanly iýleşlerimiz ýaş nesle kämil bilim hemde terbiýe bermekligi ýokurlandyrmak ugruna ägir tuly işleri durmuşa geçirýän arkadagly serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Daşow şäherine ulanmaga berilen 600 orluk ingliz diline ýörütülýändirilen 29-njy orta mektebiň görkany binasy şähere öz bolşy gözellik berýär. Bu ýerde geçirilen dawarlara hormatly ýaşlylar, mehriban inelerimiz, bilim işgärleri, şäheriň ýaşaýjylary we mektep okuwçylary ruhy bilen gatnaşdylar. Täze mektebi Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan ajaýyp gurulşyk Hususy Kärhanasynyň gurulşykçylary bina etdiler. Mektebiň açylmagyna başlanan dawarlar göwün göterji boldy. Hemde bilimler we talip ýaşlar gününiň şatlyk buýsanjyny artdyrdy. Gutlaw sözlerinden şeýleler hormatly prezidentimiň bilim ulgamyna amala aşyran özgertmeler dogrusyna buýsançlygyny gurrun etdiler we hormatly prezidentimize hoşallyk sözler aýdyldy. Bu ýerde aýratyn tapawutynyň gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyna sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Dawara gatnaşylar mektep bilen has içkin tanışdylar. Bu bilim ojagyna körpelere durnukly bilim we döwrewap terbiýe bermek üçin ähli şertler gödeňine tutulupdyr. Mektepde sapaklar ingliz diline geçiler.
Sınıf otoglaryna her bir dersi ýokary derejede geçmek üçin döwrewap şertler döredilipdir. Olar häzirki zaman enjamlary, görkezme esbaplary, tehniki serişler bilen doly üpsün edilipdir. Multimedia tahtalary, lingafon, kompýuter, aýdym saz we zähmet otoglar körpeleriň göwüllerini galkandyrdy. Mektepde bulardan maşgala çağlar hünärleri urukturmak boýunça otoglar, sport, eýwany, kitapxana we beýlekler bar. Şu ýyl 1-nji sınıf barýan okuwçylara arkadagy serdarymyň gahraman arkadamyz adyndan kompýuterleriň gowşulyş pursatlar aýratyn täsirli boldy. Täze okuwylyň ilkinji gününe geçirilen bu dawrar hormatly prezidentimiň amala asyryan bilim öwürtmeleriniň barhary başlanýanyna şaýatlyk etdi. Daşowy welaýatynyň Ýaswady Hetranyň 600 orluk 57-nji orta mektebiniň ulanmagy berilmegine başlanan dawrlar hem täze okuwylynyň ilkinji gününiň şatlyk şowkuny arşa götürdi. Bu görkana binanyň Daşowy oba uruş ölümçilik birleşiginiň guruluşçylary ýokary hil derejesine bina etdiler. Mektepde okutmagyň we terbiýe bermegiň ähli mümkinçiliklerini özüne jemleýän şertler döredildi. Çıkışlarda şeýle ajaýyp binany peşkeşi beren arkadagy serdarymyza alkyş we hoşallyk sözler aýdyldy. Guruluşda aýratyn tapawutlanyp işleýänlere hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Medeniyet we bilim işgärleriniň ýörüte taýyaran aýdym saatly çıkışlary dawaranyň täsirligini hassa artdyrdy. Dawara gatnaşýanlar mektep bilen giňişlen tanışdylar. Şu ýyl 1-nji sınıfa baran körpelere arkadagy serdarymyň gahraman arkadamyň adyndan kompýuterleriň gowşurulmagy dawaranyň aýratyn täsirli pursatlarynyň birine urly. Täze bilim ojagyna körpe netli durnukly bilim we terbiýe bermek üçin ähli şertler gödeňine tutulanlar. Şonuň üçin arkadagy serdarymyza alkyş sözler aýdyldy. Täze okuwylynyň ilkinji gününe Daşowy şäherine körpelere niýetlenen binalaryň ýene-de bir ulanmagy berildi. Daşowy Neftgaz uruş trestiniň düdümleriniň bina eden 240 orluk 38-nji çağlar bakçawagynyň görkany binasy körpelere gapylaryny giňden açdy. Täze bina ähli amatlyklar özüne jemleýänligi bilen tapawutlanýar. Dawarada gutlaw sözler bilen çykyşdylar bu binanyň öz ösüşiniň täze belentliklerine tarap anamly barýan döwletimize höküm sürýän bagtyarlyň aýdyň mysallygyny bellediler. Bu ýerde hem aýdym sağly çykyşlara uly orun berildi. Öňde barjy guruluşçylary sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Körpelere niýetlenen täze bina ýurdumyzda ýaş nesil barada edilýän uly aladalaryň aýdyň sowutnamasydyr. Çağlar bakçawagynyň töweregine zerur bolan dürli meýdançalar guruldy. Dawara gatnaşan adamlar nurana geljegimiziň eýleri bolan körpe nesil barada edýän uly aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Bilimler we talep ýaşlar güni gadymy lewazyň okuwçy ýaşlary bagtyar körpeleri üçin şatlyk şowkuny aýratyn joşgyna besennem. Welaýatyň Saýyt etrawynyň eski geňeşliginiň Gazylgaýy obasynyň mektep okuwçylary 2020-2023-nji täze okuw ýylynyň ilkinji gününi ýokary ruhlanyklikde ýatdan çykmajak şatlykly pursatlar bilen garşy aldylar. Bu ýerde 3 gatdan ibaret 600 orunlyk ýörüteleşdirilen 40-njy orta mektep dawaral ýagdaýda açylyp ulanylmaga berildi. Binanyň guruluşyny Usta Türkeş Hususy Kärhanasynyň ustad binagarlary alyp bardy. Çağa kalbından çykýan şirni waza aýdymlar uly joşgyna besenýän sazdaşly tanslar açylyş dawarasyna aýratyn rowuş çaýdy. Ýaş neslin ýürekleriniň töründen çykýan nurana aýdymlarda bagtyar çağalygyň eşretli zamanamyzyň ýurdumyzyň bedawatly ösüşleriniň döwrewap ak mektepleň bilim ilim ojaklarynyň ajaýyp beýanyny tapdy. Dawaraly pursatlarda çykyş edenler berqarar döwletiň ýamynyň galkynşy döwründen arkadaly serdarymyzyň parasatly başlandygyna ýurdumyzyň bilim ulgamyna amala aşylýan beýik özgörtmeler gazanylýan şöhratly ösüşler okumak, gurmak, döretmek üçin diýarymyzda döredilýän giň mümkinçilikler dogrusyna bu ýysançly söz-sözläp hormatly prezidentimize alkyşyny, hoşallyklaryny aýtdylar. Soňra binanyň guruluşyna göreleli zähmet çeken guruluşçylary hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar goşurdy. Bu ýerde ilkinji sesi ýanglanyp, dawaranyň mehmanlary döwrümizin iň kämil mektep enjamlary bilen öpçün edilen mektebiň giň hem ýagty otoglaryna aýlanyp gördüler. Şeýle ajaýyp ilkinji gedek bilim ojagynyň döwrewap orta mektebiň
bagysyndan nätlen mektep okuwçylaram. Arkadaly serdarmyň şeleden gahrman arkadagymyň adyndan sowgatlaryň ýurdumyzda öňürlen ýörüte kompýuterlarynyň goşulmagy, birinji synpa barýan mektep okuwçylarynyň şatlygyny hasy goşulundyrdy. Mektepde oku dersleri boyunça dolu abzallaştırılan ýagty otoglar, kompýuter, zähmet, lingafon, aýdym sad otoglary we beýleki amatlyklar dolu gözeňde tutulup, bilim işgärleriniň ýaş nesli, döwrewap bilim terbiýe bermekleri üçin ähli zerur şertler döredilipdir. Toy gününi bilim ulgamyna gadanlan bilen sepetleri şöklendirýän ýörüte sergem gurnarly. Mektebiň dürli sport ýarşlaryny, beden terbiýe sapaklaryny geçirmäge niýetlenen sport zallary, daşky sport meýdançylary bolup, bu ýerde ýaşlaryň sport enliklerini ösdürmäge, kemil turgunlary kemale getirmäge ähli mümkinçilikler bar. Lebap welaýatynyň Bagtyar Körpenesi bugünkü toy gününiň dawaralaryny şatlykly duýgular bilen ýokary ruhlanykda garşy alýar. Welaýatyň Saýyt etrawynyň Lebap geňeşliginiň Goşçu owasyny 160 orunlyk 2 gatdan ibarat 25-nji çağlar bagy uly dawarlara beslenip, açylyp ulanylmaga berildi. Binanyň gurulşy işleri Usta Türkeş Hususy Kärhanasynyň gurulşçylary tarapyndan ýokary hil derejesinde amala aşyryldy. Sahna ustaatlarynyň gatnaşmagyna ýerine ýetirilen edebe sazly kompozisiýa, çağı ýüreklerinden şatlyga beslenýän mahmul owazly aýdymlar, owadan hem sazlaşyk joşgyny tanslar, dawaranyň täsirligini hasam artdyrdy. Açylyş dawarasynda çykyş edenler halkyň arkadaly zamanasy ýerine şany ösüşlere beslep, beýleki ulgamlar bilen bir hatarda ilim bilim ulgamyny kemilleşdirmekde. Alp barýan bilim özgörtmeler üçin, şeýle-de ulgamy döwlet tarapyndan berilýän gollawlar üçin arkadaly serdarmyda alkyş we hoşalyk sözlerini aýtdylar. Soňra desgany bina etmekde aýratyn tapawutlanan gurulşykçylary hormatly prezidentimiziň adynan sowgatlar gowşurdy. Şatlykly günne dawaranyň mehmanlary binanyň içine aýlanyp gördüler. Binanyň giň giýerilgesinde we ýörüte otoglarda körpeleriň şadýan hem joşgyny çykyşlary ýaýwanlandyrylyp, okuw terbiýeçilik işlerinden täsirli pursatlar dawara gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak duýgular oýardy. Fikir topara niýetlenen döwrewap çağlar bagyny körpelen ýaş aýratynlyklaryna görä, ýörüteleşdirilen otoglar, aýry-aýry derslere, terbiýeçilik işlerine niýetlenen otoglar, kompýuter, lingafon, aýdymsaz, beden terbiýe otoglary, suwa düşülýän howuz we beýlekler bolup, zamanamyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrýan ähli amatlyklar, zerur şertler gözeňde tutulupdyr. Çağlar bagynyň howlusyny hemme tarapdan enjamlaşdyrylan çağlar üçin oýun meýdançylary ýerleşdirilipdir. Hormatly prezidentimiň döwlet başdanlygyna ýylyň däwrine öwürlüp gelýän bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli Mary welaýatynyň Bayram şäheriniň Köňegala köçesiniň ornuny 2 gatly 500 orunlyk ingliz diline ýörüteleşdirilen 18-nji orta mektebi dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berildi. Täze okuwynyň başlanmagynyň bu şykçysy bolup ilkinji jaň sesiniň ýanglanmagy ak mektebe gadam basýan okuwçylaryň kalbyna ýakynly duýgular oýardy. Täze mektebiň açylyş dawarasyna medeniýet hem sungat usbatlarynyň çağlar kende yetkinjekler öýüniň dörejilik toporlarynyň aýdym sazly çykyşlary, tansiýetler görkezilip, dawaranyň şowkunyna bagtyarlyk öwüşgünni çaýdy. Dawaranyň dowamyna çykyş edenler hormatly prezidentimiň watanymyzyň röwşen geljeğiniň eýleri bolan ýaşlara döwrewap bilim hemde terbiýe bermek, dünýä dillerini öwretmek, ösen tehnologiýaly enjamlar arkaly bilim enliklerini ösdürmek ugruna döredip berýän giň mümkinçilikler dogrusyny aýratyn bellep geçdiler. Şeýle-de ýurdumyzyň bilim ulgamyna dünýäniň ösen kämil tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, okutmagyň täze usullaryny öýleşdirmek hemde öňdäwaji mollumçylyk tejribelerini hasy ösdürmek ugruna hormatly prezidentimiň dünýä nusgalyk işleri durmuşa geçirýäni uly buýsamşydan bellep geçdiler. Dünýäniň golaryna laýyklykda ähli amatlyklara bolan bu ak mektebi Mary welaýaty häkimliginiň düýpli gurulşyk müdürliginiň buýrmasy esasynda owadan galak Hususy Kärhana tarapyndan bina edildi. Ak mektebiň açylyş dawarasyna tapawutyny zähmet çeken gurulşykçylaryň bir näsetine hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Mektep otoglaryna bilim ulgamyna degişli hünärleriň işini döwrewap derejede guramak, innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen ýaş nesilleriň bilim sowgatlylygyny kämilleşdirmekde aýratyn orny geçirler. Şol maksat bilen Bagtyar hemde batly nesilleriň agtyarlygyna berilen bu täze mektep jaýynyň sınıf otoglary, dünýäniň ulanyna laýyk gelýän kompýuter, lingafon enjamlary, interaktiv tahtalar hemde beýleki tekniki serişdelerdir okuw görkezme esbaplary enjamlaşdyrylypdyr. Sınıf otoglarynyň arasyndaky okuwçylaryň sport bilen meşgul
bolmak üçin döredilen sport zallarynyň giň hemde ählamatlyklarynyň bolmagy adamlarda uly täsir galaryp, olarda bu ýysanç duýgusyny döretdi. Soňra birinçden pak adam masyan körpeje çağalara arka dagly serdarymyň hemde gahrman arka dagymyň adyndan kompýuter sowgatlar goşurly. Muallimleriň ilkinji tapaklarynyň halkyň arka dagly zamanasy bilen başlanmagy, halkymyzda ösüşleriň täze belentliklerine tarap anamly öňer barýan, arka dagly serdarymyň alp barýan döwlet ähmetli işleriniň oňy netijelerini görkezdi. Dawlatnaçylar edi ýurdumyň ösüşleriniň mundan meýlekde ilerlemegini, hormatly prezidentimiň halkymyň eşitli durmuşy, bagtyar geljegi üçin alp barýan döwlet ähmetli tutumly işlerine janyň tag ömrüniň uzak bolmagyny arzu etdiler. Mary vilayatynyň Sakarçaga etrawynyň Hojatepe geňeşliginiň Çöňür owasyndaky 2 gatly 320 ornyk 7-nji çaýgylar bakça wagynyň ulanmagy bermegi bugünkü dawaralar bilen goşdy. Mary vilayat häkimliginiň buýrmasy esasynda Gülparça atly ýerli guruluşy söz kärhanasynyň guruluşçylary bu binany ýokardy hil derejesinde bina etdiler. Täze binanyň açyş dawarasynda körpe nesilleriň şadyan aýdym sağla çykyşlaryna giň orun berildi. Bu ýerde ösüp gelýän ýaş nesillerimiz berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüni, bagtyar çağlygy, arka dagly serdarymyza bolan mehr söýgülerini, alkyşlaryny beýan edýän aýdymdyr sağlary tanstary uly joşgym bilen ýerine ýetirdiler. Çykyş edenler owy ilatyny täze binanyň açylmagy bilen gutlar. Şeýle ajaýyp binany ýurdumyň bagtyar çağlaryna sowgat beren hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Çağlar wagynyň açylyş dawarasynda binanyň guruluşyna tapatonyp zähmet çeken guruluşçylaryň bir näsetini arka dagly serdarymyň adyndan sowgatlar goşurly. Bu ýerde körpe nesilleriň döwre we bilim terbiýe almagy, ruhy bilen hemde sagdyn ötmek üçin döredilen ähli amatlyklar bilen tanyş boldylar. Mihmanlar çağlar wagynyň häzirki zamanyň iň kämil kompýuter lingafon ýaly okuw tehniki injamlary bilen dol üçin edilen otoglaryna baryp gördüler. Bu täze çağlar wagyna körpeleriň wagtlaryny şadyan geçirmekleri, sagdyn bedeni bolmagy, sport hemde aýdymsaz bilen meşgullanmaklar üçin ýürütüleşdirilen otoglar bar. Munyň özi körpeleriň ilkinji okuw sport hemde aýdymsaz enliklerini puty ilanmaklaryna, rahat dinç almaklaryna uly ýardam berer. Çağlar wagynyň binasynyň ýanyna oýun meýdançylary bolup, onda körpeleriň wagtlaryny şadyan geçirmekleri, olaryň dürli oýunlar bilen meşgullanmaklar üçin hem ähli şertler döredipdir. Dünýäniň ularına laýyk gelýän bu täze çağlar bagça wagynyň guruluş aýratynlyklary bilen tanşan adamlar, ýylýurt bäxtli işler amala aşyrýan, hormatly arka dagly serdarymyň adyna alkyş sözlerini beýan etdiler. Täze okuw ýylynyň halkyň arkadaly zamana satly ilkinji okuw sapaklary ören ähmiýetli boldy. Döwletimiz ýaş nesliniň döwri we bilim öterýär berip, ýurdumyzda hemde halkymyza munasyp hyzmat etmek üçin ähli şertler döredýär. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly, biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny oňup bilýän, ýurdumyzyň käderki döwürde gazanýan uly üstünliklerine buýsanýan, garaşdy bu beýtarap Türkmenistanyň şan şöhratyny hasam artdyrmaga çalışýan hakyky watançylaryň neslini terbiýelep eşitdirmekden ibaretdir. Watan mukaddeslik üçin berja edilen işleriň netijeleri, ýurdumyň ösüşleri, ýaşlaryň durmuşyny aýratyn öwüşgün çaýa. Häzirki bagtyar döwrümyň ýaşlary ertirki gün ýurdu beýgelçek, Türkmen döwletini gulletjek oglan gyýlardyr. Ýaşlaryň joşguly hyjy, watana bolan söýgüsi, halal zähmeti ihlasy, şuwuna buýsanjy, rowşan geljegi anamy, dostlugy söýgä bolan sarpasy, sagdyn durmuş gadylaryny agrarlygy, täze taryhy zamananyň beýany öz sinmaz orun tapýar. Berqarar döwletiň täze ýamyň galkynçy döwrüne arkadaly serdarymyň başçylygyna ýurdumyzda ykdysady özgörtmeler öpüşine diýen maksatnamalar üstünlikle amal aşyrylýar. Düýpli özgörtmeler ykdysadyýetimiň ähli uğurlaryny gurşap alýar. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýetirli ýokurlanýar. Bagtyarlyk zamanamyzda alınıp barylýan şuňky ajaýyp işler watanymyzyň mundan bu ýanyda gullap etmegini, halkymyzyň eşeretli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdyn, bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirlendir. Ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän aladalar özüniň oňy netijelerini berýär. Türkmen ýaşlar garaşdy, baky tarap döwletimiziň geljegi. Ýaşlaryň ruhy we beden taýdany sagdyrlygy, hünär taýýarlygy esasyny kämil şahsiýet bolmagy, dörejelik ukuwy we pikirlenmek başarnygy, jemgyýetimiziň kämilleşmegine hemde döwletimiziň ötüşine uly iteri berýän güýçdir. Üstünlik döwletiň kuwwatynyň ykdysady görkezdi, diňe bir tebigi baýlyklar bilen näle isem ýeşdirip bilýän kämil hünärmen nesilleri bilen kesitlenýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaryň döwri we bilim almaklary, hünärlerini kämilleşdirmekler üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Hormatly prezidentimiň sanly bilim ulgamyny ösdürmek barada amal aşyrýan işleri ýokary netijelere betlenýär. Bu orada durmuş ölçülen işleriň her biri arkadaly serdarymyzyň öňde goýan degişli wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmady baglanşyklar.
Birinji sınıfa baran okuwçylary arkadaly serdarymyzyň Gahraman arkadamyzyň adynyň notebook kompýuterlaryň goşulmagy aýratyn bellälikli boldy. Yer gelen aýsak paýtatymyzda welaýatlarda körpenesle sowat berilen kompýuterlaryň 79772 Senagat we Guruluş Önümçilik Ministrliginiň bilelikdäki aýdyň ejeler hojalyk jemgyýetine önürli. Bu iş boýunça meýilnamanyň mökletiniň öň ýerine ýetirilmegi guwanyrdyr. Dünýä tejribesiniň kädirki zaman ilminiň gazananlaryny peýdalanmak bilen ýurdumyzda sany bilim ulgamynyň ösdürmegini hormatly prezidentimiz ul ünseriýa bu ýagdaý berkarar döwletimiziň bilim buğdagyny hormatly prezidentimiz tarapyndan kesiptlenen işleriň üstünlük durmuşy geçirilýändigine suwutnamadyr. Şonu bilim işgärleriniň milli bilim özgörtmelerini amala aşyrmakda dünýä tejribesiniň ýokary gazananlaryny peýdalanýanlyklary ören ähmiýetliler. Munyň öňünde ýurdumyzyň bilim ulgamynyň halkara ülümlerini laýyklykda ösýändigini görkezýär. Häzirki döwürde hormatly prezidentimizin taýlaty bilen ýurdumyzda ilimiň, bilimiň ösdürmegini, ýaşlaryň dünýä ilmine şuňur aralaşma uğruna dördülýän mümkinçilikleri aýratyn ähmiýet berilýär. Bilimler we talip ýaşlar güni şeýlede täze okuw ýylynyň başlanyma münasibetli medeni şäherlere giňerim berilmegi bayramçylygyň dawratyny artdyrdy. Ýokary ruhunetlikde ýerine ýetirilen aýdym sallarda hormatly prezidentimiziň beýik başlangyçlary ýurdumyzda gadalýan üstünlükler juwan ýaşlyk wasp edildi. Şuun ýurdumyzyň ähli günjöklerini we paýtagtymyzda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümizin rahatlygy atly bir aýlyga badylygy berildi. Geçirilmegi in asırlı däbi urulan bir aýlyň şäklerini ýol hereketiniň howpsuzlygy bilen baglanşykly ähmiýetli şäherler geçirilýär. Munyň öňünde ýurdumyzyň her bir raýatynyň bu möhüm şäheri bolan şahsy jogapkärçiligini ýokalandyrýar. Türkmenistanyň saglygy goraýş we derman senaty ministrligine ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyga badylyga berilmegi münasibetli puwdagara maslahaty geçirildi. Maslahata saglygy goraýş işgärleri içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň jemmeçilik howpsuzlygy gullugynyň bilim ministrliginiň hem de degişli ministrlikleriň we puwdaklaryň dolandyryş edaralarynyň wekilleri gatnaşdylar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna möhüm ähmiýetli bir aýlyga başlanyp Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi müdirliginiň çağalar afta şekerçetine şeýlede bilim edaralarynyň mektep okuwçylarynyň hem de çağalar waglaryna terbiýelenýän körpeleriň gatnaşmaklaryna köp sany şäherler geçirilýär. Bu şäherler mektep okuwçylarynyň ýol hereketiniň howpsuzlygy baradaky bilimlerini artdyrmak, olary ýol hereketiniň kadalarını öwretmek, ýaşlaryň ýol hereketiniň howpsuzlygyna jogapkärlik garamaklaryny gadanmak, çağalar bilen bagly ýol ulaq hadiseläriniň öňüni almak, köçelerde, ýollarda hem de jemmeçilik ulaqlaryna okuwçylaryň özlerini howpsuz hem de medeniyetli alyp barmak enliklerini terbiýelemek, ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek bilen bagly wagy nesihat işlerini mektep okuwçylaryny giňden çekmek bilen guralýar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynyň bu paýtagtymyz Aşgabatda 1-nji sentýabrda saat 20-den 2-nji sentýabrda saat 20-nji bolajak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatynyň Adbulut hawa bolup bu nordun teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer hawa gejefine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 30-40 gradus ysy. Kenerak taraplaryna 30-35 gradus mayl bolar. Ahal welaýatynyň açyk hawa bolup bu nordun teleskont 7-12 metre ýetýän şymal ufer hawa gejefine 17-22 gradus mayl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Mar welaýatynyň açyk hawa bolup Demiratyk nordun teleskont 8-13 metre ýetýän şymal ufer hawa gejefine 17-22 gradus mayl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatynyň açyk hawa bolup Demiratyk nordun teleskont 8-13 metre ýetýän şymal ufer hawa gejefine 18-23 gradus mayl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatynyň açyk hawa bolup Demiratyk nordun teleskont 8-13 metre ýetýän şymal ufer hawa gejefine 17-22 gradus mayl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar.
Baytatımız Aşgabatda açık hava var. Bunun oradan teleskontda 7-10 metre yetken şimal yukarı hava giyecekne 18-20 gradus mayıl, bunun üdünü 36-38 gradus ısı olur. Yurdumuzda 13 sentyabrın ikisini magnet hadisatının bolşok tüyafirli saklanan arşılıyor. Ediz vatandaşlar, güýz passyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna garap, passynyň aýratymyklaryna laýyklykda geyinmegi, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz, ýeriň islenik passyny öz saglygyňyzda gorap bilersiňiz. Mehriban şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynç döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşüretsenýär. Ähli tüşürüň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş tabanyňyz adamlar.